Assalamu alaikum Türkmen portal web-saytımızın mehriban tomuşçuları. Bugün biz size dünyada en meşhur aydıntat toparlarının biri. Yo, birimde en meşhur topar hakkında diysegen yanlışmasak gerek. Bu yaplaşığımız Guinness'in Rekortlar kitabını öz öyünne yağlı duyan, dünyanın islenlik yurduna hükmamış toplar tapılayan, çıkaran aydınlar şolar vaatda en avreli aydıntatların platformasını, yani birinci yerleri eğleyen, qaraz bar sözden aysak, BTS toparı hakkında var. 2023 yılın 12. dekabrında Google'ın veren malumatlarına göre oğullardan edilen aydıntat toparlarının içinde soňky 25 yıl boyunca en meşhur BTS bolup çykdy, yani şey diýip atapdylar. Toparın muşdoklary ARMY diýip atlanýar. Yani ARMY. Häzirki wagtda olaryň sany yer ýüzünde tahminen 90 milyon töwereg diýip ataplanýar. Eýtem bu toparın üstünlüğünün sırrı näme diýen? BTS kaçan döredi? Näme üçin döredi? Ol näde beýle meşhur boldy? BTS diýmek näme anlady? Umman kim bolar? Näme diýerler? Şonun ählifinin jogary şu gepleşmede bolar mehribanlar. Onda näme? Wagty bermän başlandy. 2010-njy ýylda Big Hit Entertainment kampaniýasynyň ýol başçysy Ban Shi-hyok'un kellesine täze hip-hop toparyny döretmek pikiri geldi. Şeýdilem ýeke-ýekeden topar üçin zehirli oglallary çöplep taşlapdy. BTS sözünün terjimesi näme bolýar? BTS, ýagny bankdan Sony ondan diýen cümleni, ýagny kaldylan görnüşi BTS boldy. Korey dilinden terjimetsem ol ok geçmeyen oglallar, yani Boy Scoutlar diýen manyny berýär. Toparyň adyny başgaça Beyond the Skin diýip adlandyrýarlar. Bulan terjimede elbetde sahnanyň daşyna diýmegi atýar. Gelin indi toparyň agalaryna geçelim. Olar kimler? Topara ilkinç kabul edilen aydınçı xassy rapper Kim Namjoon bolupdy. Onun RM, yani Rap Monster adlı sahna lakamlary bari. RM topar döreninin şu neçeli onun lideri hemem esasy rapper bolupdy. BTS'e gelmenkä RM Seully belli rapper eken. Ol 1994-nji ýylyň 12-nji sentýabryny eneden boldy. Näme üçin RM toparyň lideri bolupdy? Onun yaşam hemmesinden uly däl aýdypdyr boldy. Toparyň lideri awrely sowukkanly oglalaryň arasynda dawa ede çykaýanda da olary aralaşdyrmaga bir sözden çödeýän adam bolmaly. Şu gazetleňe mesem RM'de bar. Töketdeşlikleň birine ol oglanlar maňa özüne inanmayan adama inandylar diýip belirtdi. Toparyň iň uly ýaşly agdasy Jin. Onun hakykady Kim Sok Jin bolupdyr. Ol 1992-nji ýylyň 4-nji dekabryna dünýä geldi. Jin topara 2013-nji ýylda goşulypdyr. Şondan bäri toparyň vizualy hemem sab vokalçysy bolupdyr. Inni şu ýerde gelin mehribanlar vizual sab vokalçy demek nämiş olar anladyk. Vizual demek toparda esasan öz daşky keşif bilen adamdan ötün çekýärler aýdyr. Eslenlik adam ilki bilen göze eýleýän zat bilşimi diýär daşky keşif bolupdyr. Bu aýdamçylarda da şeýle. Soň tomoşaça olaryň sesine ýa-ni tant edici ukybyna seretip başlaýar. Koreýanyň aýdamsat toparynyň hemmesinde toparyň öz vizual ýörekdir. Hükman birini ortaya çıkarıp görkede görkön mesalda gönözlü bu. Inni, sab vokalçynyň näme diýenim aýdyp geçerin. Sab vokalçy diýip topardaky esasen aýdymça, yani esas aýdymça, ses goşup kömekleşýän gapdalyna aýdymça aýdylýar. Sab rapperler medil şonuň ýaly aýdymda esasy rap okaýany sesleri gapdalyna kömek edip durýarlar. Toparyň ýene bir aýdymçysy Suga. Ol 1993-nji ýylyň 9-njy martynda doglan. BTS'e goşulmanka ol Suga Gloss lakamy bilen rapper ökmünde çykyş edip başlapdy. İlki ol topara prodüser ökmünde goşulypdyr. Soň ýöne toparda da rapper bolup çykyş edip başlapdy. Bu peýda alýady. J-Hope diýip tanalýan Chon Ha-sok 1994-nji ýylyň 18-nji fevralyna dünýä geldi. Ol başta ökde tans çökmünde tanalýan eken. Hatta Günörte Koreýada bir neçe tans bätleşikleriniň ýeňjisi bolupdy. 2010-njy ýylda bolsa J-Hope Big Hit'e işe girip başlapdy. Ol toparda esas tansçy, sab rapper hemem sab vokalçy. 1995-nji ýylyň 3-nji oktýabryna doglan Park Jimin BTS'e 2013-nji ýylda iň soňky bolup goşulypdyr. Ol hem tansçy hem aýdymçy. Jimin topardaky oglalaryň iň zähmetsewerleriniň biri hesaplanýar. BTS'in iň meşhur agdalarynyň biri V. Sahna ady bilen tanalýan Kim Tae-hyon adynda ýekeci V harpy ýok, ony özüne V diýip lakam alyp bildirdi. Ol 1995-nji ýylyň 30-njy dekabryna dünýä geldi. V çağılykdan aýdym aýtyp başlapdyr, hemem saksofonna saz çalyp bilýär. Tae-hyonyň BTS'e goşulmak niýetem ýok eken. Ol diňleşigine de öz dostunyň ýany bilen ony gollamak üçin bakdyr. Ýöne Big Hit'in işgärleri dostuna direkt Tae-hyon taýlapdyr. Tae-hyon ýa-da başgaça aýtdy. V
Toparın vizualı hemen aydınçı bolupdyr. Ol bir näçe Guinness Rekordlar kitabyna da girmegi başarypdyr. We Instagram'ın tarihinde hemmeden çal 1 milyon, hemen 10 milyon agda toplanadymdyr. Magavat. Mehribarlar, Begler Yolu Hususi Kärhanasynyň Algap brendi polietilenlen hemen polipropilenden öndürilen miwe durbakçy önümlerini gaplamak üçin niýetlenen sebetlerine ardanladyş yglan edýär. Boyu 15 cm, ýyny 30-40 cm bolan sebetlerden 50 miňini alana, olaryň bahasy 3 manat 50 teňeden, 20 miňini alana bolsa 3 manat 80 teňeden. Howluň ardanladyşy duşundan geçirmän. Begler Yolu Hir kepilli. BTS'in 7-nji hemem iň kiçi agdaty Chon Chang-guk bolupdyr. Ol 1997-nji ýylyň 1-nji sentýabrynda dogdan. Toparyň agdalary, muşdoklaryň köplenç onuň adyny Cookie ýa-da altyn makine diýip tutýar. Makine diýmek korey dilinde körpe diýmek anlatýar. Körpe, böyle. Altyn makine adyny Chon-guk'a erem dakypdyr. Bu lakam ona başına baran işini başarýany, köp taraplaryň zihin üçin dakylypdyr. Chon-guk toparyň esas aýdymçysy, tansçysy hemem sub rapperi. Chon-guk Guinness Rekordlar kitabyna bir näçe ýerde girmek başaran ady. Onuň ekelikde çykaran 7 adly aýdymy Spotify serwisinde iň az wagtda milliard kere dinlenen aýdymdyr. Ol bu tepkide bari ýol 1 ýyl 10 günne ýetipdir. BTS'in agdalary bilene tanışdyk doğruda. Hem gelingini toparyň döreji hakynda da başyndan aýak durulmaly. Toparyň düýbi 2010-njy ýylda tutulan bolsa, ol çykyş edip başlaýança 3 ýyllar gerek boldy. Şonça wagtlap näme üçin evlendilerke elbetde bellidir. Ýöne topar resmi taýdan yglan edilýänçä onuň düzümem ogram ütgätdir. Başta hip-hop topary diýilip yglan edilen BTS soň pop toparyna öwrüldi. Topara agda saýlamak üçin dinlenişiklerim gaýta geçirilipdir. Ahir aýdymçylar belli bolan soňlar türgelleşik başlandyr. Ol wagtlar Big Kid kompaniýasy gaty garip eken. Oglanlaryň 7-sem bir otogda ýaşapdyr. Ýöne başga tarapdan bu behliýde bolupdyr. Toparyň agdalary bir-biri bilen dostlaşyp dogan ýaly bolup gitdi. Oglanlar ýerite aýdymsal sapaklary geçirilipdir, ýa tans öwredilipdir. BTS'in tans türgelleşikleri eýem ruwayaty öwrülip gitdi ýaly. Onuň sebäbi bu türgelleşikliň agyrlygy. Olar bir ýyldan owrak wagtlap, her gün 18 saatlap tans zalynyň çykman türgelleşipdir. Toparyň agdalary günne 3-4 saat ýatypdyrlar. Soňra wagt türgelleşik gutaranyna oglanlar ýykylan ýerinde uklap galýardylar. Geceň bir wagtyna çelle edilýän tanslardan ýa-da soňra wagt aýnylar bugarýan eken. Olar tapan ýerine timarlaýjylar öňünde oturýar, çykyşa garaşa ýakalar, uçurda maşyny garap, nirde tapdalar bir monçuk kelle goýmagy wagtda pip uklaýan ekenler. Indi bu kösönçlükleň näme gatyrasyny edildi? Şunça türgelleşik öz netijesini beripdirmi? Onsoň diýerler toparyň islenlik çykyşyny tomaşa edip göräýmeli. BTS'in koreografiýasy sunugat derejesine ýetipdir. Şonuň üçin hem olaryň bir aýdymlary bilen, dälle tanslar bilen hem giňden tanalýar. Köp konsertlarda, bayrak goşuluşlarda BTS'in çykyşy ul tomaşa ýurulýar. Garat şunça taýýarlykdan soň BTS 2013-njy ýylyň 12-nji iýulynda resmi taýdan topar hükümde çykyş edip başlapdy. Şol gün toparyň Too Cool for School adly ilkinji album çykypdyr. İlkinji şekilli aýdym bolsa No More Dream. Bolup 2014-njy ýylyň awgustynda BTS Dark and Wild adly täze album çykarýar. Onuň Danger adly esas aýdymy bolsa şekilde geçirilýär. Bu albomyň 400 miňden gowrak tiražyny satylyp, ol öz ýurdunda dürli bayraklary manatik bolýar. 2016-njy ýylda BTS öz muşdoklaryna Wings albomyny hödürledi. Albom hem onuň esas aýdymy bolan Blood, Sweat and Tears 23 ýurdun aýdym satlyk formatynda birinji ýere geldi. Şeýdip ýoş-ýoşdan toparyň meşhurlygy öz ýurdunyň çäginden çykyp dünýäniň ýüzüne ýaýrap başlady. 2017-nji ýylyň güýdünde BTS Love Yourself esas albomy bilen şu wagtda Billboard 200'de 7-nji orna egdi. 2017-nji ýylda toparyň adyna da logotipine de ýetgeşmeler girilýär. Başta BTS ok geçirmeýän oglanlar diýen manyny beren bolsa, inni soň olar başgaça sahnanyň daşynda diýip terjime edilýär. Olaryň şygary bolsa ýeten tepkidinde durman öz arzuwlaryna ýetmek üçin hereket etmeli ünlüýär. 2018-nji ýylyň may aýynda Love Yourself Tear adly ilkinji mini albom çykdy. Esas aýdymy Take Love. Bu albomy dürli saat aýdymsal bayraklaryň bir gidemine münasip edýär. Love Yourself Answer 2018-nji ýylyň awgustynda çykdy. Onuň 2 million goly nusgasy satylýar. 2019-njy ýylda BTS Map of the Seoul Persona adly mini albom çykdy. Bu albom Günorta Koreýanyň tutuş taryhynda iň köp satylan albomy öwrülýär.
Elbette fakt, benim şonçu fakt bolan paylaşım. Amerikanın Birleşmiş Ştatlarına bolsa ikinci yeri eýildi, ýani albom satışy. Albomun esas aýdym bolan Boy With Love, şol wagt K-pop'un taryhyna iň ýokary derejede Billboard Hot 100'de 8-nji orna ýetdi. BTS'in Map of the Soul 7, ýagny Kalbymyň kartasy adlı ýa Seul'un ýa-da Kalbymyň kartasy adlı albomy 2020-nji ýylyň fevralynda çykýar. Şol wagtda Rolling Stone jurnalynyň döwrüň iň beýik 50 albom sanawyny 25-nji orna ýetdi. Bu albom 2010 adlı şekilli aýdym düşürildi. 2020-nji ýylyň awgustynda Topar ingliz dilinde ilkinji Dinamit adlı aýdymyny çykarýar. Bu aýdym pandemiýa döwründe döre soň aýdymçylar onu adamyň göwnüni açmagy, olarda erteki güne umyt töretmegi maksat edýärler. Dinamit çykan madyna Billboard Hot'da 1-nji ýeri eýelýär, 100lükde. YouTube'da bolsa yarım saatda 10 milyon gedek görülýär. Şol bir gece günü geçençe 1 milyon adam bolýar. Häzir bolsa EM 2 milliarda golaýlap barýar. Bu aýdym MTV Video Music Awards bayragyna 4 uğurda eýe bolýar. 2021-nji ýylda BTS Butter adly aýdym çykýar. Bu aýdym Grammy bayragyna dalaşkar bolýar. YouTube'da aýdym keniýet çykmanka oňa garaşan tonyşyçylaryň sany 3,9 milyon, takminan 4 milyon ýetdi. Çykandan soň bolsa ol bir gece günüň dowamyna 1,8 milyon gedek görülýär. BTS'in dürli avrel aydımsal uramalardan, platformalardan alan 500'de golay bayrağı bardır. Guinness Rekordlar kitabında bolsa olaryň rekordlarynyň sany 30 töwerildi. 2021-nji ýylyň sentýabrynda bu topar Guinness Rekordlarynyň şöhrat zalyna girdildi. Mahavat. Çay başynda. Süýjü söhbetler bilen, lezzetli tagamlar bilen Ziyad hil, arzularımızdanım ziyad. BTS'in aýdymlary aýdym saatyn haýsy orna değişli, kolşuwa. Umumlukda olar K-pop tasaplanýar. K-pop diýmek aslında Korean pop diýmek. Ýöne bu toparyň aýdymlarynyň içinde hip-hop amma, bluesum ba, ondan başga dans, pop aýdymlarym bu şeýle. Lirika, rock, elektron aýdymlar garaz BTS'in çygyry ýi umuman. Toparyň aýdymlary näme hakda? Olaryň beýleki K-pop aýdymçylary ýaly ýaşlarga ýanlar. Sevgi, duşuşyp, aýrylyk ýaly temalarda esasan aýdym meşhurlyk alan bildiler. Özüne gereçki auditoriýa tapdy da, ýöne BTS başga ýol saýlap alýar. Toparyň aýdymlary esasan näme hakda? Şu ýerine çökmek isleýän, olaryň beýleki K-pop aýdymçylar ýaly ýaşlarga ýanlar temada, ýani sevgi, duşuşyp, aýrylyk şomeýleş temalarda aýdym meşhurlyk alan bildirler. Ýöne BTS başga ýol saýlap alýar. Şonuň üçin hem toparyň aýdymlary esasan ýetkinjekden durmuşy, olaryň durmuşynyň nakly orny, ýeňip geçen kynçylyklar hakynda söz açýar. Dünýä belli bu topar näçe qadanýar. BTS'in umumy maýasy 120-150 milyon dollar aralyk kaplanýar. Olaryň her agdasynyň ýylda 8 milyon dollar aýlygy bar we Hype kompaniýasynyň aksiýasynyň belli bir götürmüş olary geçdi. Olaryň takminan bahasy 11 milyon dollar bolupdyr. BTS dünýä ýurtlaryna, dünýäniň iň awrely sahnalaryna çykyş edýär. 2018-nji ýylda olar 8 aýlap dünýäniň ýüzüne aýlanyp konsert berýärler. Topar dünýäniň 42 şäherine çykyş edip 2 milyondan gowrak betek satyp 200 milyon dollara golay girwes galanýar. 2018-nji ýylda BTS BMG-niň ýygnagyna çykyş edýär, Birleşen Milletler Guramasynyň. Şol ýylyň oktýabr aýynda bolsa toparyň hemme agdasyny Günörtü Koreýanyň medeniýetini bütün dünýä ýaymakda goşan-goşanlar gödüňünde tutulup, medeniýetde gadanan üstünlükler üçin diýen 5-nji derejeli orden bilen gowşurulýar. Ýani fiýlanýar. BTS'in ýurduň ykdysadyýatyna goşan takminan ýylda 3,6 milliard dollar hasaby barabar. Eýsem bolan üstünlüğiniň syry nämedik? BTS'in agdalary wekilleri rehmetler, ýöne dünýäde wekil artist imkan rehmetler. Näme üçindir olan hemmesi beýle meşhur bolup gidiberler. Olan aýdymlary söýlüp dinlenýär, ýöne dünýäde bu aýdym imkan. BTS üstünlügi syryny her kim bir hil düşünýär. Ýöne esassyr biziň pikirimizçe olan özmüşdiklary, ýagny arly bilen ýakyn ysnaşykly gatnaşyklary taklaýanlaryny hadip etdi. BTS 2020-nji ýylda öz işini wagtlaýyn toltapdy. Toparyň awalary, ekrekde albomlary, aýdymlar çykaryp meşhurlyk kazandy. Häzirki wagtda bolsa BTS'in 7 agdasam watan öňündäki pulluk borjyny berjä edýärler. Topar 2025-nji ýylda ýene jemlenýär çaklanýar. Ýöne darganyna garamadan BTS özmüşdiklaryny ýa-da meşhurlygyny ýitirenok. Mehriban ýerleşler, edip watandaşlar, ýene de dünýäde iň meşhur aýdymsal topary bolan BTS hakynda taýýarlan getmişigimden jemlenýär. Getmişiň innikisanyň näme hakda bolmagyny isleýänler. Şonuň üçin kommentariýalarda isleýän ýerinde ýazyp bilerdiňiz, näme hakda bilmek isleýän bolsaňyz şu barada elbetde berer. Çünki türkmen portal
köp taraplayın öz auditoriyada edilip bitiyes ýaly fiýlaýan we olaryň pikirine hormat goýan websaytlar. Şonuň üçin sizin pikiriniz bir de taraply mehsulatlar. Ýene kullerde görüşýänçe hoşta bolyň we elbetde sağlıkda görüşelim.